Balkan vilayetinde aylıkların vaktinde berilmezligine degişli mesele göze çıktı. Transport, sewda, deniz we harby edaralarının işärlerine bir näçe aylap zähmet haky berilmeýär. Aylıklaryny garaşan büdjetçilerin arasında avtobus we taksi sürücüleri, döwlet dukanlarynyň işärleri, denizçiler we harby gullukçylary bar. Olaryň ençemesine fevral aýyndan beri aylyk berilmeýär. Bu arada Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary 25 aprelde maglumat berdiler. Döwletiň transport puwdugynda zähmet çeken avtobus we taksi sürücüleri özlerine aylıklaryň näme sebäpden berilmeýänligini bilmeýärler. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan türkmen başly sürücüler özlerinden talap edilýän plany berja edýän hem bolsalar fevralyň, martyň we apreliň aylyklarynyň henidem berilmeýändigini gurrun berdiler. Döwlet taksi sürücüsü bir smenasyny 8 saat işläp plany görä bir aýda 7600 manat döwlete tapşyrýar. Döwlet taksi parkynyň sürücü bilen baglasyn şertnamasyna görä oňa 2200 manat aýlyk hak tölenmeli. Taksi ulogy döwlet ýagdaýynda sürücüden öz hasabyna abatlamak işlerini dogry geçirmek talap edilýär. Diňe döwlet karhanasy döwlet taksi ulogy bejerilýänçä sürücüden döwlet planyny dolmagy talap etmeýär. Dip habarçymyz taksiçilerin iş şertlerinin aýratynlygy barada gurrun berdi. Türkmen başyda fevral aýyndan beri aýlygyny alyp bilmedikleriň arasynda döwlet dukanlarynyň satyjylary hem beýleki sewda işärler bar. Habarçymyz zähmet hakyny alyp bilmedikleriň arasynda Türkmen başynyň 31 sany döwlet dukanynyň işärlerinden başga da Balkan vilayatynyň döwlete degişli sewda edaralarynyň işärleriniň hem bardygyny aýtdy. Üstesine şuňlar pul yetmezçiligi bilen bagly kynçylyga aýlyklary wagtynda tölenen raýatlary hem duçar bolýar. Türkmen başyda bankomatlarda naqd pul yetmezçiligi ýene-de güýçlendi. Bankomatlarda pul ýok. İşgärleriň aýlyklary saklanýan wagtynda aýlyklary pensiýalary wagtynda hasaplaryna geçirilen raýatlar hem bankomatlarda ýetip pul yetmezçiligi bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Şäheriň pensionerleri 25 aprelde de pullaryny naqdlaşdyryp bilmeýärler. Bankomatlarda pul bolmadyk wagtynda naqd däl sewda hasaplaşygynda hem problema ýitilisdi. Dip habarçaýdýar. Türkmenistanda naqd pul yetmezçiligi we naqd däl hasaplaşykdaky bökdünçlükler ýyllar boýy saklanýar. Ozalkylarda problemanyň güýçlenen wagtynda bir näçe gün uzaga çeken nowatlar döräpdi. Adamlaryň arasynda ýakalaşyklary hem puly naqdlaşdyrmakdaky dürli hileler ýüze çykypdy. Aýlyklaryň we pensiýalaryň gejikdirilmegi soňky aýda hatam ýygjamlaşdy. Aprel aýynyň başynda Türkmenistanyň Ahal vilayatynyň käbir etraplarynda aýlyklaryň, pensiýalaryň we kömek pullarynyň geje galýanlygy barada habar berildi. Yerli bank işärleri bu gejikdirmeleri raýatlardan bank kartaçkalaryna degişli maglumatlaryny gaýtadan hasap aldyrmak talaby bilen baglaşdyrdylar. Apreliň ortalarynda Balkan vilayatynyň käbir ýaşaýjylary maýyplyk kömek pulunu alyp bilmediler. Döwletiň raýatlaryň aýlyklaryny, pensiýalaryny we kömek pullaryny wagtynda tölemezligi maşgalalaryň köpüsini gaty agyr ýagdaýa saldy. Döwlet tarapyndan berilýän uçypsyz pul köpler üçin ýeketäk eklenç çeşmesi bolup durýar. Türkmenistanyň häkimetleri ýurduň awtoritar dolandyrşyna tanqydy garaýan raýatyň 73 ýaşly ejesini umra hazyny berja etmek üçin ýene-de ýurtdan çykarmadylar. Häzir Türkiýede ýaşaýan 50 ýaşlarynyň töweregindäki Hamida Babajanowa türkmen resmiýetleriniň onuň ejesine gaýdyp bu sorag bilen gelmezlik barada haýbat atandyklaryny aýdýar. Bu barada Türkmen Helsinki fondy 24 aprelde habar berdi. Tasawuzyň könürgünç tebitinden bolan Ýakutjan Babajanowa ýurtdan birinji gezek, ýagny 3 aprelde çykarylmandy. Sol pursat Babajanowa ähli gerekli dokumentleri taýýarlap, tölegleri geçirip, Stambulyň üstü bilen Saud Arabistanyna haç ziyaretine gitmekçi bolupdy. Emma Aşgabatyň aeroportundaky migrasiýa işgärleri düşündürüs bermezden onu uçura mindirmediler. Ençem ýyl bäri türkmen rejimini tanqidlayan Hamida Babajanowa türkmen häkimetleriniň özünden aralmak üçin ejesiniň ýoluny böwütländigine ynanýandygyny aýtdy. Gadagynçylykdan soň Ýakutjan Babajanowyň ýakynlary migrasiýa gullugyna bardylar. Ol ýerde oňa 23 aprelde ýurtdan çykmaga ruhsat beriljekdigi aýdyldy. Siýahatçylyk agentliginiň wekilleri ejeme 22 aprelde taýýar bolmalydy barada duýdurdylar. Olaryň ýurtdan çykmak üçin ruhsat sorap, migrasiýa gullugyna 2 gezek ýüz tutandygy belli boldy. Ýöne ikinji gezekde olary şu soraw bilen ýene bir gezek gelseňiz, onda sizi ýok eders diýip jogap gaýtardylar. Diýip Babajanowyň gyzy Hamida Türkmen Helsinki fonduna gurrun berdi.
Türkmenistanda daşary ýurt döwletlerine barýan raýatlaryň zerur bolan ähli resmi namalary, sol tanda wizalary düzü bolan halatynda hem bu ýagdaý kä halatlarda raýatyň daşary ýurt döwletiniň syýahat etmegine türkmen häkimetleri tarapyndan ruhsat beriljakdygyny aňlatman bilýär. Ýurdun güýjedarlary wagtal düşündürüp bermezden raýatlaryň ýurtdan çykmagyny eden etdilikli qadagyn edip bilýär. Yakutcan Babajanowyň meselesini izarlayan Türkmen Helsinki fondunyň agzasy Anadurda Hacıyev azatlyk bilen söhbetdeşlikde Türkmen häkimetleriniň öz hereketleri bilen 73 ýaşly zinanyň konstitusiýon hukuklaryny bozandygyny bellidi. Случай с Якутджан Бабаджановой показывает, что нарушаются её конституционные права. Yakutcan Babajanowyň meselesi barada aýdylan Türkmen häkimetleriniň hereketi netijesinde onuň dini ynanç we hereket erkinligi barada konstitusiýon hukuklary bozuldy. Biz Babajanowyň maşgalasyna ilki bilen ýurdun içindäki ähli mehanizmlary ulanmagy maslahat berdik. Ýagny näme sebäpden onuň ýurtdan çykarylmaýanlygy barada migrasiýa gullugyny suda bermeli, ombudsmeni adalatça hat ýazmaly. Garad rejimiň basyşlaryny we kemtetmelerini duçar bolýanlar ilki başda ýurdun içindäki mehanizmlary geçmeli. Mundan soň biz nowatdaky hereketler barada pikir ederiz. Biz öz tarapymyzdan Yakutcan Babajanowy bilen bagly meseleni halkara gurumalaryň dikkatyna ýetirdik. На этот случай обратили внимание международные организации. Diýip Hacıyev 20 aprelde azatlyga gurrun berdi. Bellesek Türkmenistandaky meseleler barada açyk çykyş edýän Hamida Babajanowyň ýurdun içindäki ýakynlaryny sol tanda gartasyn ejesini ozalda basyşlar edilipdi. 2020-nji ýylyň iýununda Hamidanyň ejesi we uly dogany Umar Babajanow Könürgün häkimligine çağıryldy. Olardan Hamidanyň interneti girmezligini talap etdiler we öýüne gaýdyp gelen ýagdaýynda onuň watan döwüni hukmynda tutuk ediljekdigini aýdyp haýwadatdylar. Hamida sol ýylyň iýulynda Istanbulda geçirilen protestde gatnaşandan bir gün soň onuň kiçi uýasy Dilfuza Könürgünjiň şäher polisiýasyna çağıryldy. Polisiýa Hamidanyň ähli video çykyşynyň internetden aýrylmagyny we çykyşlaryny betetmegini talap etdi. Türkmenistanyň baş kanununda raýatlaryň söz azatlygy we hereket erkinligi kepillendirilýär. Sol bir wagtda adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Türkmenistanyň hökümetini ýurtda adam hukuklaryny çynnaky bozmakda, özgü pikirli adamlara basyş etmekde ýygyderli tanqid edýär. Ekspertler Türkmenistanda dünýädäki iň repressiw hökümetleriň biriniň hereket edýändigini, ýurdun içinde hökümet garşy duýga ýol berilmeýändigini we teswirleri Berdimuhammedowyň rejimini tähil bolsa-da tanqidleýän ýaly hasaplanýan adamlaryň destine semedilýändigini aýdarlar. Безусловно, в последнее время режим усилил давление на критиков. Görrüňsiz soňky döwürlerden bäri rejim özüniň tanqidçilerine garşy basyşlaryny güýçlendirdi. Biz muny häzir Türkiýede ýaşaýan aktivistleriň misalyny hem görýäris. Näme bolýar? Olaryň pasportlarynyň möhleti uzaldylmaýar, öýlerine gelinýär. Häzir bir tendensiýa gödilýär. Ýagny kimdir biri sosial ulgamlarda tanqidi bir garaýşy paýlaşsa, ol şu wada hasap alınýar. Mundan soň olaryň ýakynlaryna hem basyş edilip başlanýar. Tejribeden görnüşine göre olar munyň bilen diňe bir ýurdun içindäki däl, eýse daşardaky protest hereketleriniň öňüne hem böwet bolmagy finansiýarlar. Не только внутри, но и за пределами Туркменистана. Diýip Türkmen Helsinki fondunyň agzasy Anadurda Hacıyev bellidi. Ýöne muňa garamazdan soňky ýyllarda Türkmenistanyň daşynda ýaşaýan türkmenler has köp öz pikirlerini beýan edip başladylar. Olar Berdimuhammedowyň hökümetine garşy açaçan çykyşlaryny dowam etdirýärler. Satelit suratları Garawum kanalyna suw joşmasynyň gerimini görkezýär. Türkmenistanyň gyş aýlaryna bolan adatdan daşary sowuk howanyň ýygyny Garawum kanalyna emele gelen buzluklar eräp kanalyň suwy kinarlary böwüsi we çöle tarap agdy. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşriniň seljeren satelit suratlary kanaldaky suw joşmasynyň gerimini görkezýär. Kanaldaky suwuň ýagdaýynyň suratlardaky kronologiýasy Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň döňokçulugyny ýygyny ýanwar-fevral aýlaryna Garawum kanalynyň töweregini dören başagaýlyk barada habarlaryny tasdikleýär. Neşriň seljeren satelit suratlarynyň Garawum kanalynyň anyk haýsy sebitden geçýän bölegini düşürilendigini takyklamak kynýany kinary böwten suw joşmasynyň gerimini hemde munyň ýygyny kinarda gurulan suw bentlerini bolyn açaçan görmek bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary 19 ýanwardan başlap döňokçulugyň ýygyny
Amy derýada we Garawum kanalyna buğluklaryň emele gelmegi bilen ýurdun günortugynny sebitlerini Marwel evapolatlaryna suw joşmalaryna garşy güýçlendirilen hüşgärlik ýagdaýy barada habar berip başladylar. Satelit arkaly 17 ýanwarda düşürilen suratlarda kanalyň ugruny emele gelen buğluklary parça-parça buğd üýşmeklerini görmek bolýar. Buğluklar kanalyň hanasynyň egrilýän bölegine ýetmäni buğd üýşmeklerini emele getiripdir. Suratlarda görünüşünün bir näçe kilometreçe uzap gidýän buğdluklary görmek bolýar. 20-nji ýanwarda düşürilen suratlarda Garawumyň akymynyň ugruny emele gelen buğdluklar eýýäm eräpdir we kanalyň kenary böwütülip suw çöle tarap akyp başlapdyr. Howa maglumatlary neşriniň çaklamalaryna görä kanaldaky suwuň derejesiniň göterilmegi bilen bir hatarda kenaryň böwütülen bölegine ýeriň reliefiniň aýratynlyklary, meselem, onuň pes bolmagy hem suwuň agmagyna ýol açan bolmagy mümkin. Satelit arkaly 22-nji ýanwarda düşürilen suratlarda kenaryň böwütülen bölegine suw bendiniň gurulşygyna girişilýänligini görmek bolýar. Şonun 3 gün soň 25-nji ýanwarda düşürilen suratlarda bendiniň gurulşygynyň depkiniň güýçlenýänligini görmek bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary 23-nji ýanwarda Garawum kanalynyň Marw vilayatynyň Zähmet Daýhan birleşigine degişli Niçke owasynyň geçýän bölegine emele gelen buğdluklaryň erimegi netijesini kanaldaky suwuň joşup onuň gowrak hojalygyň mal ýataklarynyň suw joşmalarynyň ziýan çekenligini habar berdiler. Ýanwaryň soňky 10 günlügine Azatlygyň yerli habarçylary Amy derýanyň we Garawum kanalynyň ugruny suw joşmalaryna garşy hüşgärlik ýagdaýynyň güýçlendirilendigini, ekskavatorlaryň we beýleki agyr tehnikalaryň galberside iş güýjüniň derýalaryň kenarlaryna köpçülikleýin çekilýänligini, suwuň joşma howpuna garşy kenarlary berkitmek işleriniň güýçlendirilýänligini ýylyna habar berdiler. Satelit arkaly 27-nji ýanwarda düşürilen suratlarda bendiniň gurulşy tamamlanmandyr. Suwuň kenary böwüten bölegi heniden beklenmändir. Kanalyň suwy çöle tarap akmagy dowam etdiripdir. Kenary böwüten suw 10 gün töweregi wagtyň dowamyna çöle tarap akyp çölüň içinde 20 kilometreçe uzap gidýän täze suw akabatyny emele getiripdir. Ýanwaryň ahyryna we fevralyň ilkinji hepdesinde prezident Serdar Berdimuhammedow Marw vilayatyna ýylyna 4 gezek sapar etdi. Döwlet telewizionýasy Garawum kanalyna suwuň kenary böwütmegi barada habar bermedi. Satelit arkaly 11-nji fevralda düşürilen suratlarda suw bendiniň gurulşygynyň tamamlananyny, agan suwuň öňüniň beklenenligini görmek bolýar. Meteo jurnaly görä Garawum kanalynyň kenaryndan agan suw çölüň içinde 35 kilometreçe barıp yetipdir. Garawum kanalynyň adyndan 100 milyon kub metr töweregi suwunyň çöle siňenligi çak edilýär. Azatlygyň habarçylary 23-nji ýanwarda sow kowanyň ýygyany Amy derýanyň ugruny emele gelen buğluklaryň hem eräp Amy derýa gorowhanasynyň gawakly owasynyň çäklerini ödünçden alýan bölegini suw wasanlygyny habar berdiler. Ýanwaryň 1-nji ýarymyna Merkez Aziýa sebitine şolsana Türkmenistana adatdan daşary sow kowa aralaşdy. Ýurdun käbir sebitlerine howanyň temperaturasy -25–27 gradus içinde pesa gaçdy. Munyň ýygyny ýurdun suw akabalaryna we derýalarda buğluklar emele geldi. Türkmenistanyň döwlet mediýasy Amy derýada we Garawum kanalyna suwuň kenarlary böwütmegi barada habar bermedi.